Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Belarusyň media serýeşdeleriniň habar bermegine görä Belgorhimprom garlykdaky Kali kombinatynyň gurulşygyna degişli öz borçlaryny ýerine ýetirmänligi hakynda Türkmen tarapyndan özüne nägilelik bildirilendigini tasdiklapdyr. Beýanat boldy jogap hökmünde biziň reaksiýamyz hem ma'lum edildi. Şu gün mesele arbitrasyň ýoly goýan düzgünlerine laýyklykda seredilýärdi. Belgorhimpromyň baş müdiri Vyacheslav Korshun Navini neşrine aýdypdyr. Türkmen Hime döwlet konserniniň Belarusyň Belgorhimprom döwlet kompaniýasynyň işinden öz nägileligi boýunça Stokholmyň arbitraj sudyna ýüz tutanlygy 7 martda ma'lum boldy. Belarus medeniýetinde çap bolan maglumatlara görä ýurdun döwlet kompaniýasy Kali kompleksini gurmak boýunça borçnamalarynyň belli bir bölegini berjay etmänligini ret etmeýär. Emma muňa Türkmen tarapynyň günäkärdigini aýdýar. Türkmen Hime Belgorhimproma ýerine ýetirilen işler üçin $150 million gowrak pul tölemedi. Stokholmyň arbitraj sudyna berilen jogapda bu pulun tölenmegi soruldy diýip Express neşri habar berýär. Biz işleri berjay etdik, olara tölemek gerek. Egerde işleriň tölegi edilmese men näme üçin muhtuna işlemeli, näme üçin men Türkmenistana kredit bermeli? Biziň proýektlerimiz ýeterlik, olar ýokary derejede netijeli goýumlary talap edýär we tölenjegine anyk göz getirmäge mümkinçilik berýär. Biz öz tarapymyzdan azyndan $150 million edilen işler üçin tölegin berjay edilmegini talap edýäris diýip Belarus mediasy Belgorhimpromyň baş müdiri Vyacheslav Korshun etdirýär. 7 martda Türkmenistanyň hökümetçi Gündoğur News neşri Türkmen Hime döwlet konserniniň Belgorhimpromyň garlykdaky kombinaty gurmak boýunça berjay etmedik borçlarynyň faktlaryny halkara arbitraj sudyna tapşyranlygyny, onuň günäsini subut edenligini we ýetirilen ziýanyň öwediniň dolmagyny talap edenligini habar berdi. Türkmenistan garlykdaky kombinatyň işi boýunça halkara arbitražyna ýüzlenmek planlaryny ilkinji gedek noýabr aýynyň başynda resmi taýdan eglan edipdi. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleyer Azatlyk Radiosu Türkmen özbek serhedine Gazagystana barýan ýüklugly 8 Türkmenistany saklandy. Olar gaçakçylykda aýplanýar. Türkmen özbek serhediniň Daşowut welaýatynyň Könürgünç etrafynda ýerleşýän gümrük geçelgesinde renkli metal önümlerini alyp barýan 8 ýüklugly Türkmen serhetçileri tarapyndan saklandy. Ýüklugyň iýeleri 8 Türkmenistanly, olaryň 6-sy etniki Gazak, 2-si Türkmen, häzirki wagtda Könürgünç etrafynyň polisiýa bölüminiň deslapky tutsawhanasynda saklanýar. Waka 5 martda bolup geçdi. Häkimiýetler saklananlary bekanun renkli metal sewdasyna aýplaýar. Bular barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine görä serhetde saklanan raýatlar Könürgünçiň Türkmen özbek serhet gümrük geçirgesinden geçip soňu bilen Özbegistanyň Hojuýyl şäheriniň üstü bilen Gazagystana geçmegi maksat edinip ýola çykýarlar. Olaryň ýükluglaryny ýükläp ýanlary bilen alyp barýan harytlarynyň ählisi deklarasiýa edilen, ýagny gümrük jarnamasyna görkezlen harytlar diýip habar çaýdýar. Onuň sözlerine görä Türkmenbaşy etrafynda ýaşaýan Türkmenistanyň raýaty 6 etniki Gazak we 2 Türkmen Gazagystana göni wiza alyp bilmän soň Özbegistanyň üstü bilen Gazagystana aşmakçy bolýar. Habarçynyň maglumatyna görä saklanan raýatlar deklarasiýa edilen harytlaryny hususy ýüklügleri bilen Gazagystana äkidip, barter görnüşinde olar Gazagystana ýymy tönümlerini we beýleki harytlara çalyşyp soňra Türkmenistana dolanmak isleýär. Olaryň ýükleriniň arasynda misden ýasalan tabaklar, jamlar, tüňçeler we şoňa meňzeşler, şeýle-de alümiňden ýasalan gap-gaşlar, 40 litrlik gazanlar, 20 litrlik alümiňden ýasalan kanistrlar, suw gaplary bar ekeni. Harytlar deklarasiýada görkezden bolsa olaryň serhetden geçmegine ruhsat berilmeýär diýip habar çaýdýar. Ulugy ýeleri sürüjüler hemde deklarasiýany ýazan adamlar häzirki wagtda 8 gün bäri Könürgünçiň polisiýa bölüminiň wagtlaýyn deslapky tutsawhanasyna saklanýar. Olar gymmat bahaly metallary ýurtdan gaçyk ýollar arkaly çykarmakda aýplanýar. Şeýle-de ýükleriň arasyna at eýerleri, içirgileri, at keçeleri galy berse-de
her ulawda ýüze olay gyş gawyny bar ekenleyip habarçy sözüniň üstüne getirdi. Serhet geçirgesinde saklanan raýatlar wagtda türkmen medeniýetyny nähildir bir habar berilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy saklanan raýatlaryň türkmenbaşy etrabyna ýaşaýan dogun garyndaşlary bilen 13-nji martda habarlaşyp, henizem olaryň deslapky tutsuwhanada saklanýanlyklaryny habar berdi. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sähra. Aşgabatda ýaşaýjylar gazyň, elektrik togunyň we suwuň mut döwründe sarp eden serişdeler üçin ýokarlandyrylan täze narhlarda töleg tölemäge mejbur edilýär. Bu waka ýurdun gazetlerinde elektrik energiýasynyň tölegleri öz wagtynda tölenmedik ýagdaýynda ilatyň elektrik ulgamynyň kesiljekdi baradaky bildirişleriň çap edilýän mahalyna gabat geldi. Häzirki wagt ýaşaýjylardan diňe ýanwar, fevral aýlary üçin däl, eýse gazyň, suwuň we toguň mut berilýän soňky aýlar üçin, ýagny oktyabr, noýabr we dekabr üçin hem täze narhdan töleg alınýar. Bu aýlar üçin töleg tölemedik ýaşaýjylaryň gazynyň, togunyň, suwunyň kesiljekdigine berk duýdurýarlar. Ýaşaýjylar nalaç töleýärler diýip Azatlyk Radiosynyň anonim şertde maglumat beren Aşgabatly habarçysy 14-nji martda gürrüň berdi. Ýatlasak, geçen ýylyň sentýabrynda Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ilata gazy, suw we elektrik energiýasyny mut we yeňillikli bahadan bermek düzgünni ýatyrypdy. Şondan soň Aşgabatda we ýurdun welaýatlarynda ýaşaýyş jaýlaryna gaz we suw ölçeýiji gurallary oturtmak çäresi oktyabr we noýabr aýlarynda güýçlü depkinde alınıp baryldy. Azatlygyň habarçysynyň aýtmagyna görä, şonda paýtaktlaryň ençemesi döwlet edaralarynyň resmiýlerine gaz, suw we elektrik togu üçin 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap töleg alınjakdygyny aýdyp, 2018-nji ýylyň dekabr aýynyň ahirine çenli sarp ediljek serişdeleriň nädip täze ýylyň hasabyna goşulmajakdygyny sorapdyrlar. Şonu döwlet edaralarynyň resmiýleri ýaşaýjylary dekabrın soňky günlerinde ýa-da ýanwaryň başynda öýleri aýlanyp, ölçeýjileriň şol gündäki sanlaryny hasaba aljakdyklaryny aýdypdylar. Şeýlelikde ýaşaýjylar toguň, suwuň, gazyň mut döwrü üçin täze narhlarda töleg tölemez diýipdiler. Şu günler käbir ýaşaýjylar resmiýleriň aýdan şol sözlerini ýatlatsalar da olary diňlemeýärler diýip habarçy belledi. Şol bir wagtda habarçy käbir ýaşaýjylaryň dekabrın soňky günlerinde öz ölçeýjilerinde sarp eden serişdesiniň möçörüni görkezýän sanlary delil hökmünde suraty düşürendigine, şeýlelikde olaryň geçen ýyl üçin töleg tölemeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Şu ýylyň 26-njy fevralynda Balkanyň Welaýat gazetinde sarp edilen elektrik energiýasynyň töleg resmiýnamasynyň 14 gün geçenden soňra tölenmedik ýagdaýynda elektrik energiýasyny ýerleýän kärhana sarp edijini elektrik ulgamyndan öçürüp biler diýilýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.